Liverpool aýatynyň darganaty etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginde ýaşaýyş durmuş şertleri gün geldikçe agyrlaşýar diýip yerli halka habar berýär. Azat Jumamuradowyç Amandurdiýewiň häkimligindäki darganaty etrawynyň ýaşaýjylaryndan esasen hem şol etrawyň Türkmenistan daýhan birleşigindäki ýaşaýjylaryndan gelip goşan maglumatlarda wekeşleriň gazylmaýandygy zerarly ekin meýdanlarynyň şorlandygyny aýdýarlar. Türkmenistan daýhan birleşiginiň başlygy Gafur Karim Kuliýew we etrap häkimi Azat Amandurdiýew ekin meýdanlarynyň gowy ýerlerini öz tanşylaryna şal etmek üçin hektaryny 5 manatdan satýandyklaryny şol ýeriň ýaşaýjylary habar berýär. Darganaty ildeşimiziň uğradan video materialynda görülýär. Etrawyň ýaşaýyş ýerlerine ýakyn bolan meýdanlara şal ekipdirler. Bu şal hem öz gözeginde törekdäki beýleki ekin meýdanlarynyň şorlamagyna sebäp bolupdyr. Üstesine de ekin meýdanlarynyň wekeşleriniň gazylmandygy hem videoda görkezilýär. Topragyň hasta şorlamagyna sebäp bolýar. Yerleriň şorlamagy sebäpli başga eklenç etmäni mümkinçilikler galmadyk ýaşaýjylar öz nägileliklerini şeýle beýan edýärler. Watan söýmek hakda gürrüň edilýär. Watan nädip söýjek? Çölüň gurap ýatyr, ýeriň şorlap ýatyr, polisiýaň taglap ýatyr. Bu ýagdaýda nädip watan söýjek? Bu ýagdaýlar ýeke darganaty etrawynda däl, eýsem ähli Türkmenistan boýunça dowam etip gelýär. Kanunyň, adalatyň we hak hukugyň bolmaýan ýurdunda watandaşlaryň durmuş şertlerini gowlandyrmak beýlede dursun. Gaýta tersine talaňçylygyň her türlü ýollaryny ulanyp, ilaty talap, hasta garyplaşmagyna sebäp bolýandygyny darganaty etrawynyň bir owasyna seredeninde göz ýetirse bolýar.